Yetip gelýän täze ýyl bayramçylyk münasibetli geçirilýän ödürli medeniyet şäherleri ýurdumyň ähli künjeklerini giňňer merliýe. Vilayet merkezlerine ýaşaýan gatnaşmagyny berkirar watanymyzda giňden bayram edilýän täze ýyl bayramçylygynyň şadlyk şowkyny artdyrmak maksady bilen ýurdumyň medeniyet usuly zatlarynyň aýdym sazy çykyşlary guruldy. Bu bayramçylyk dowrasyny ýurdumyň aýdym şary medeniyet usuly zatlary özleriniň gyzykly aýdym sazlary bilen bezedi. Bayramçylyk dowrasyna tanymal aýdym şary çykyşyp, aýdym saz muşdoklaryna şadlyk paýradar. Uly şadlyk şowkyna ýurlany bu bayramçylyk dowrasyna çykyş eden aýdym şary tomoşaçylaryň göwnüne turýany ajaýyp aýdymlary uly joşgyn ýene ýerine ýetirdiler. Sahyna bedegi aýdym şary ýokary ruhlanykla çykyş etmäge şert töretdi. Şol gözellikleri aýdym saz muşdoklarynyň şadlygyna şadlyk goşdy. Bayramçylyk şeýretinde aýdym saz muşdoklarynyň dowamly el çarpışmalaryndan göwnüne göterilen medeniyet usuly zatlary her bir aýdymy belent keňlerde ýerine ýetirip, bayramçylyk konsertiniň dowrasyny şadlyk şowkyny arşa göterdi. Ýerine ýetirilen aýdymlarda ýurdumyň azudalygy, halkymyň agdybirligi, jewisligi, garaşda da baky bir tarap watanymyzy, garaşdamyň türkmen halkyna beren bagty, arkada serdarly bagtyar ýaşar ýylmady. Berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwri, arkadaly serdamyň dünýäni sorak beýik başlanýyşlary belentden wasbedildi. Dawran dowamyna medeniyet usuly zatlarynyň şowkyny ýerine ýetiren çykyşlary bu ýere gelenden bayramçylyk şadlygyny artdyrdy. Ýurdumyň meşhury estrada ýyldızlarynyň uly joşgyn bilen ýerine ýetiren bayramçylyk çykyşlary halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşadýan hormatly prezident bizi arkadaly gahrman serdarmyza alkyş bolup ýanglandy.